بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hürmetli Müslüman dağlar, İlmihal adlı derslerimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Allah Tebarek ve Teala bu bölümümüzü hem hayırlı, menfaatli, mübarek eylesin. Hürmetli Müslüman dağlar, geçenki dersimizde şeriatın yüzesinden necasatların bahsini aydındık. İnşallah bu bölümünde, bu dersimizde şol necasatları ki bir pak zadın özüne bulaşsa, temas etse, şol pak zadın özünü şol necasattan ne tarikada paklemeli bolkalo, bir neces bolan zadın özünü paklemekliğin tarikini inşallah bu bölümünde bahsimiz şol bolkalo. Allah Tebarek ve Teala yaş tarikada sizlere düşündürüp aydıp vermekliğe kuvvet versin ve her bireklerimiz eşitip, düşünüp, amal etmeklik, zindagimizde tetbik vermekliğe muvaffak eylesin. Hürmetli Müslüman dağlar, bir ba neces va, bir ba necis va. Neces, necasatın aynı özüne aydıkkalo. Bir tezek bolsun, yasidik bolsun, necasatın aynı özüne neces diyor cim üstün. Bir ba necis va. Ol necasati ki bir pak zadın özüne bulaşsa, temas etse, şol bulaşan pak zadın özüne necis diyor. Necisin özünün paklemekliğin tarikalarını bir kança tarikalarla paklik hasıl bolkalo necis bolan zadın özüne. Awalin necis bolan zadın paklemekliğin tarikası su bilen bolkalo. Su'nun özüne paklegucu aylandırdı Allah Tebarek ve Teala. Pak etgucu aylandırdı. Ve awalqı bölümümüzde, ikinci bölümümüzde abi mutlak, abi mukayyet deyip su'nun özüne iki taksim edendik. Bir mutlak su'ba, bir mukayyet su'ba. Ve necasatın özüne hem iki taksim edendik. Bir necasat hakiki va, bir necasat hükmü va. Necasat hükmü mesela taharat, bitaratlıktan fark bolmaklık ya cunupluktan fark bolmaklık. Buların özü bitaratlık, cunupluk bir hükmün necasat bolkalo. Bulardan farklık abi mutlak su bilen hasıl bolkalo. Mukayyet su bilen hasıl bolanok diyendik. Ve necasat hakiki va. Ol necasat hakiki hem mutlak su bilen hasıl bolkalo, necasat hakikiden farklık hem mukayyet su bilen. Madami ki şol mukayyet su şol necasatın özüne gidirilip imkan, kudret şonun özünde, şol mukayyet su'nun özünde bolsa. Mesela bir şireleşip duran, yoklaşıp duran zat bolmasa, akıcı bolsa, akıp duran bolsa ve sıkanın bilen sıkılsa, o suratta mukayyet su bolsa hem onun bilen necasat-ı hakikinin özüne gidirmeklik mümkün bolkalo. Necasat hakiki iki kısım bolkalo. Bir göde görünür necasat hakiki, bir göde görünmediği necasat hakiki. Göde görünür necasat hakiki, uğrandan son gövresi olsa, cüssesi olsa, göz bilen görülse. Mesela tezek şekillik, kan şekillik, meni şekillik,
Buların özü necaseti hakiki ve mer'iyye, yani göde görüldüren Kur'an'dan son cüssesi, gövresi, galio, gözlü görüp bolar. Eğer bir eginmaşın özüne bir necaseti hakiki, yani necaseti mer'iyye, göde görüp duran necaset yoksa, şol necasetin özüne su bilen, yumaklık bilen yankı eginmaşın özü fak bolar. Eğer çendiki bir mertebe bilen bolsa hem, eğer şol necasetin özü mükemmel eginmaşın özünden ya bedenin özünden gitse, eğer çendiki bir mertebe yumaklık bilen hem bolsa, onun bilen eginmaş veya bedenin özü fak bolup kalır. Ama bir necaset ki eginmaşın özüne yoksa ya bedenin özüne yoksa, lekin kança mertebe yuvanın bilen hem necasetin özü gitti, lekin necasetin eseri kaldı, renki kaldı. Kança yuvanın bilen giden o suratta şol necasetin aynı özünün gitmekliği bilen eğer çendiki rengi baki olsa hem ol eginmaş veya beden tak bolup kalır. Mesela bir eginmaşa bir tezek yoksa, tezegi şol yokşan tezegin özüne eginmaştan yudunuz, kança mertebe yudunuz, lekin yuvanız son şol tezegin özü gitti, lekin sarı renki adrak renki kaldı. Buna kança yuvanın bilen hem giden Vaktiki yuvan vaktinde su saf bolup şol eginmaşın özünden aktıran bolsa, eğer çendiki rengi gitmese de ol eginmaş fak bolup kalır. Veya bir adam, yani bir ayarların özü ellerine hine çalsa, ol hinanın özü hem neces hine olsa. Bir neces hine eline çalıptır, çalandan son malum oldu ki ol hinanın özü neces ekan. O suratta ellerini yusalar, lekin hinanın renki kança yuvanın bilen onun özü halavarlık gidiveran ok. Eğer çendiki hinanın renki gitmese hem şol hinanın cüssesi, gövresi aynı özü gitse, şunun bilen eli pak bolup kalır. Eğer necaset mer'i bolmasa, göze görünüp duran bolmasa, mesela siydik şekillik, şarap şekillik, oların özü yoksa o uğrasa Kur'an'dan göze görünen ok. Eğer şol necaset gayri mer'iyye, Kur'an'ın son göze görünme duran necaset eğer bedene yoksa, 3 mertebe yumaklık bilen pak bolup kalır. Eğer eginmaşa yoksa, şol eginmaşın özüne hem 3 mertebe, her mertebesinde yaşlak sıkmaklık bilen eginmaş pak bolup kalır. Eğer kapçanak bolasa, gazan tabak bolasa, o suratta olar hem 3 mertebe yuup, her mertebesinde dungdörüp koyup damması galayınca dungdörüp koymalı, damması galanından son yandan yuup, yandan şölüp, yandan yuup, yandan şölüp 3 mertebe şölüp tekrar etmeklik bilen ol kapçanak o da hem pak bolup kalır. Awalki tarikası bir necis bolan zadın faklemekliğin awalin tarikası su bilen boldu. İkinci tarika bir necis bolan zadın özünü faklemekliğin ikinci tarikası qaynatmaklık bilen. Mesela bir azrak asal vardı. Bu asalın içine necaset düştü, asalın o necis oldu. Endi mun naragamda faklemel bolup kalır. Endi muni faklecek olsan tarikası şıl bolup kalır. Asalın miqdarı naçı olsa, kança liter, kança kilo asal var. Şonun miqdarıça ya şonun miqdarından azrak köfrak içine su quymalı bolup kalır. Su quyondan son qaynatmalı, qaynamaklık bilen içine quyulan su buhar bolup şol qazanın, şol asalın içinden çıksa 3 mertebe şöydüp, şöйтmeklik bilen şöydüp qaynadıp quyulan suun özü
buğ bolup çıkıp pes halis asalyň özü galmaklyk bilen 3 mertebe şöydüp gaýnadylsa, ol asalyň özü fak bolup. Üçüncü paklemekliň bir nejis bolan zadyň paklemekliň üçüncü tarykasy otlamaklyk bilen, yakmaklyk bilen. Meselem bir tamdyr nan yapyldyran tamdyrlar bolsa, munyň önüne nejes ýetişse, nejasat ýoksa, şol tamdyryň özüniň içine o salyp otlamaklyk bilen ýanky ýokuşan nejasatyň eseri gitse, şol ot bilen tamdyryň özü fak bolup. Veya bady zarflaryň özü, bady tabaklaryň özü bir nejes bolan laýyň özünden oňarylsa, onuň özüne hem oda salınsa, oda köýdürilse, odyň içine salyp çykarylsa, oşonuň bilen ot bilen nejasatyň eseri gitse, ol zarfyň özü, ol çanak, gapçanyň özü hem fak bolup. Eger bıçak veya mesela çakku ya palta mesela bularyň özü oňarlan wagtynda nämişedilo bul demiriň özüni awal odyň önüne sokup gowy gyzardylyp jogydyl odydyl soň munyň özüne bir kança işlemeklik bilen soň suwa berilo. Eger bir çakkynyň özü ya bir bıçagyň özü ya bir palta gaýsy bir zat bolsa, şol ot berilenden soň suwa berilen bilen bir nejes suw öňe berilip oňarlan suratynda şol nejes suw ýanky bıçagyň ýa çakkynyň hem içine hem daşyna siraýat edip gelo, içu daşy munyň nejes bolup. Eger şol bıçagyň özüne daşyny sirmaklyk bilen, süpürmeklik bilen daş pak bolup gelo, bir miwe kesseň ýa başga bir zadyň onu kesmeklikde istifade etmeklik durus bolup gelo. Lekin onuň içindäki nejes gitmedikligi üçin, ýa-ni o gyzgyn nejes suwuna suw berildi, şonuň bilen nejasat içine hem siraýat etdi. İçi daş nejes boldy, daşyny sirmaklyk bilen pak boldy. Onda miwe başga zatlaryň onu kesmeklikde istifade etmekde gaýsy müşkül ýok. Lekin onuň içi hal nejes bolup gelo. İçi halen pak bolanok, şu zatyny onuň bilen bir adam namaz okuyacak diýse, ýanynda götürüp namaz okuyun diýse, onuň namazy durus bolmuyor. Munyň paklemekliň tarykasy näme bolup gelo? Muny hem aýny oňarlan bilen näragamda edilip suw berilen bolsa, munyň özüne hem awal näçe gyzdyrylyp, soň suw berilen wagtynda bir pak suw öňüne berilse, pak suw öňüne içine goýulsa, o 3 mertebe şol pak suw öňüne bermeklik bilen bul nejes bolan çakky ýa bıçagyň özü hem pak bolup gelo. İçi daşy fak bolup gelo bilen. Dördüncü tarykasy bir nejes bolan zadyň paklemekliň tarykasy ýere süpürmeklik bilen. Meselen çakly şekillik ýa bıçak şekillik ýa ondan başga gaty zat bolsa ki özüne nejasatyň jezbetmediren bolsa, içine tartmadiren bolsa, onuň özüne ýeriň özüne oňa süýkelse, nejasatyň eseri gitse halas bolsa, görülmese, şonuň bilen şol zatlaryň özü fak bolup gelo, ýuwup oturmaklyk zerurdur. Beşinji tarykasy bir nejes bolan zadyň özüni paklemekliň gazymaklyk bilen, kowmeklik bilen. Meselen, bir but ýa bir çepli ýa bir mesi çerimden bolan. Bolaryň özüne bir göze göründiren nejasat, doňak nejasat, meselen bir tezek şekillik nejasat ýoksa, onuň özü hem gurasa, ýakan şekillik, meni şekillik nejasatlaryň özü ýokdy, şol butu, mesu, şu zatlaryň özüne, ýa çepli, o ýokandan soň onuň özü gurady. Gurandan soň şol nejasatyň özüne gowy ýere süýkelse, şol nejasatyň ýere süýkel gidirilse, ýa eliňe bir çöpçege alyp, ýa başga bir zatçaga alyp, şol ýokany onu gowy gazap, şol ýokan ýerinden gidirilse, şonuň bilen hem ol but bolsun ýa çepli bolsun ýa mesi bolsun bu zatlaryň özü fak bolup galar.
Emma yoqun zat nejasat jamit doňuk nejasat bolsa. Emma aqqy nejasat bolsa, sidik şekillik we ýaşama meňdeş nejasatlar şekillik aqqy nejasat bolsa, o suratda ýeresi ýükemäklik bilen täk bolanok, belki ýuwmaklyk zerur bolup gelo, ýuwup gidermeli bolup gelo. Eger bir egin maşyň ödüne meni ýokşasa, meni ýoksa, we meni ýokandan soň ol meniniň özi gurasa, gurandan soň gowy edip şol egin maşyň ödüne uqalamaklyk bilen, şol ýokan meniniň özi uqala gidermeklik bilen şol egin maşyň özi meniden täk bolup. Eger bir bedeniň özi meni ýoksa, onuň özi hem gurasa, aya onu hem uqalamaklyk bilen täk bolamy? Bu barada ihtilaf var. Şu jahatinden munyň özüne ýuwmaklyk ýaxşy tarykasy ýuwup gidermeklik bolup galan. Çünki Peygamber Aleyhissalatu vesselam'nın bir hadis var bu barada. Meniniň özi wagtyki bir egin maşy ýoksa, onuň özi gurasa, onuň özüni uqalamaklyk bilen täk bolup galan. Eger höl bolsa ýuwmaklyk bilen täk bolop, Peygamber Aleyhissalatu vesselam'nın rivayet bar. Lekin beden marada o rivayet ýok. Şu jahatinden bazı ulamalar bedeniň özüne hem egin maşa kıyas edip, munyň özi hem uqalamaklyk bilen täk bolýar. Lekin munyň özüne bedene ýoksa, onuň özüni ýuwmaklyk öwla tarykasy şol bolup galan. Eger bir egin maşyň özüne şöyle uqalap gidirilse, we şol uqala gidirilen ýeriň özi öl bolsa ýene nejasat ýanyň ow dedik gelo, ýene dubara şol ýeriň özi nejas bolup gelo. Şu jahatinden ihtiyatan ha bedene ýokulsun, ha egin maşy ýokulsun, uğrasam onuň özüne uqalamaklyk kifaýet etmen, belki ýuwup gidermeklik, ýuwup täklemeklik ýaxşy tarykasy şol bolup gelo. We eger bir doňok ýagyň özüne bir nejasat ýoksa, bir doňup duran ýagyň özüne bir nejasat gaçsa, şu suratda şu nejasatyň degip duran ýerini gazyp alyp aýrylsa, galan ýagyň özi ol täk bolup. Ýene bir taryka nejis bolan zadyň özüni täklemekligiň guramaklyk bilen täk bolup. Meselen yerler, haşlar, haşty puxta bişen haşlary ki ýeriň üstüne nasip bolsa, ýeriň ýüzüne nasip bolsa, gopmadan olmasa. Ya meselen daraxtlar, otlar, bularyň özi hem ýeriň ýüzünde göwerip oturanmasa, goparlanmasa. Bularyň özüne nejasat ýoksa, o ýoksan nejasat günüň sebebi bilen, ya şamalyň sebebi bilen bularyň özi gurasa, urandan soň bularyň özi eser nejasatyň eseri hem halas bolsa gitse, o suratda şol guramaklyk bilen täk bolup gelo, o şu jaýyň önünde namaz okamaklyk durus bolup gelo. Asıl yer yüzi Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın özüň ummatyna has tarykynda mescid karar berildi we tahur karar berildi. Peygamber Aleyhissalatu vesselam aýtdylar: "Ju'ilet li al-arda mescida we tahura." Aylandyryldy meniň üçin, ýani meniň ummatym üçin ýeriň hemme ýeri, hemme ýüzi, yer ýüzi mescid, ibadetgah karar berildi, aylandyryldy we tahur pakleýüji, pakide aylandyryldy. Başga ummatlaryň özünde bir adam iki Allah'a ibadet edecek bolsa, mescidine, öl ibadetgahyna barıp ibadet etmese, her ýerde ibadet edenilen ibadeti makbul däldi. Lekin Allah tebarek ve taala bu ahir zaman peygamberiň özüniň ummatyna ihsan edip, ýeriň hemme ýüzüne mescid karar berdi, ibadetgah karar berdi. Nerede ibadet edilse ibadeti makbul bolup galar. Şu jahatinden yer ýüzi aslında fak bolup galar. Eger yer ýüzüne bir nejasat ýoksa, nejasat ýetişse, ol nejasat hem şamal bilen ya gün bilen gurap eser nejasat halas bolsa, o suratda şol ýeriň önünde namaz okumaklyk durus bolup galar, ol ýeriň önünde guramaklyk bilen pak bolup galar. Emma bu pakligi namaz okumaklyk barada. Emma bir adam şol jaýyň özünden eger çendiki nejasat ýokup gurap esere hem halas bolsa, gitse
Bar hem şol jaýyň özünden teýim etmekligi nadurus bolup geler. Namaz okuymaklygy durus, teýim almaklygy nadurus bolup geler. Teýimim näme aýdyk geler? Onu hem inşallah nobaty bilen öz wagty gelende, nobaty gelende inşallah teýimimden bahs ederiz. Awwal teýimim hem suw ödüni istemal etmekligini aciz bolunan wagtynda ýa suw tapylmadyk wagtynda taharat ugusynyň jaýynda jaýnyşyn bolup gelýän bir efal bolup gelýär, bir iş bolup gelýär, bir amal bolup gelýär. Onuň özüni inşallah öz ýeri gelende bahs ederiz. Teýim almaklyk ol jaýyň özünden nadurus bolup gelýär. Namaz okuymaklyk durus. Çünki teýim almaklygyň özünde näme üçin durusdal namaz okuymaklyk durus. Namaz okuyacak bolsaň, şol ýeriň pak bolmaklygy, özüniň pak bolmaklygy kafi bolup gelýär. Bir pak ýerde namaz okuýsaň, namazyň durus bolup gelýär. Lekin teýemmimde özüniň pakligi kafi däl, belki özüniň pakliginiň gapdanna pakligi uju bolmaklygy hem zarur bolup gelýär. Eger çendiki nejasat ýokup, onuň öz gurap eseri halas bolsa, özü pak bolup gelýär, lekin pakligi ujuluk, gudrat, imkan onuň önünde galanok. Şu jahatynyň teýim almaklyk durusdan, namaz okuymaklyk ol jaýynda durus bolup gelýär. Otlar, daraxtlar diýdik. Bular hem şol ýeriň önünde nasb bolan suratynda, eger nasb bolman gofarlan suratynda, o suratda olaryň olan guramaklyk bilen pak bolanok, belki ýumaklyk bilen pak bolup gelýär, ýumaklyk zarur bolup. Yine bir tarikasy nejes bolan zadyň özüň paklemekligin akmaklyk bilen. Meselen bir gizlik howuz şekillik bir çukurjuk ba. Munyň özüne bir tarafdan suw gelýär, bir tarafdan suw çykyp gidýär. Eger şol gizlik goljuň özüne, gizlik howuzyň özüne bir nejasat gaçsa, lekin o tarafdan suw akyp bu tarafdan çykmaklygy bilen şol nejasyň özü nejas bolan nejasiki şonuň önüne düşendi, şonuň öz suw bilen akyp gitse, akmaklyk bilen ol jaýyň önden bakýar, fak bolup gelýär. Yine bir tarikasy nejas bolan zadyň paklemekligiň tarikasy istihala bilen. Istihala näme aýryk gelýär? Istihala bir zat, bir asyldan ýene bir asylyň özüne tebdil bolmakka istihala diýär. Meselen, bir tezeň ödüni, tezeň ödi nejas bolup gelýär. Lekin bir tezeň ödüni biz ojakda ýa tamdyrda oda ýaksak, onuň ödi oda ýanmaklyk bilen kül bolsa, kül bolandan soň ol nejasatlykdan halas bolup gelýär. Näme üçin? Bir asyldan ýene bir asylyň özüne tebdil boldy. Oya bir duzkanyň önüne baryp, bir nejas zadyň ödi duzkana gaçsa, o şonuň önünde durmaklyk bilen duza aýlansa, ol nejas zadyň ödi pak bolup gelýär. Hop, onda istihala bilen paklemekniň bir tarikasy istihala bolup gelýär. Meselen, bir şarap, şarabyň ödi haram bolup gelýär, nejas bolup gelýär. Lekin şol şarabyň özüni badi işlemler bilen, badi amallar bilen munyň özüň sirkaýa urilsa, o suratda ol sirka aýlanandan soň pak bolup gelýär. Nejaslikden halas bolup gelýär. Munyň tarikasy istihala bilen pak bolup gelýär. Istihalada aslyň tagyr tapmaklygy şert. Aslyň tagyr tapmaklygy şert bolup gelýär. Meselen şarap bir asyl, sirka ýene bir asyl. Lekin bir wasfdan ýene bir wasfyň önüne tagyr tapsa, onuň bilen istihala bolanok, onuň bilen pak ortagalanok. Meselen bir nejas bugday, munyň özüni un etdiňiz, un etmeklik bilen onuň özünden bolanýar. Pak bolanýar. Aslında bugdaydy, bugdaylyk bir wasf. Soň bugdaýyň özüni, nejas bugdaýyň özüni un etdiňiz, un bolandan un edip nan ýapanyň bilen onuň bilen bolanýar. Ol nejas zadyň ödi pak bolanýar. Istihalada bir asyldan ýene bir asylyň önüne tagyr tapmaklygy, tebdil bolmaklygy zarur.
Yine bir tariqası, bir necis bolan zadın paklemekliğin tariqası zebh etmeklik bilen, soymaklık bilen, debagat etmeklik bilen. Domuzdan başka hayvanların öde. Vaktiki usul şeriata beraber usul şeriatın ona murat edilip zebh edilse, soyulsa onun dersi pak borkala. Dersi pak borkala. Goşi eğer goş ilyon hayvan olsa pak borkala, ilmedron hayvan necis olsa onun necis borkala. Dersi usul şeriata murat edilip Bismillah edip zebh edilen surasında ona borkala ders pak borkala. Ya mesela hutmurda hayvan olsa ya usul şeriatın ona murat edip soyulmadık olsa onun dersini alıp aş vermeklik bilen, dabagat etmeklik bilenim onun dersi fak borkala. Dabagat etmekliğin tariqaları köp. Mesela guna oymaklık bilen ya duzlamaklık bilen veya başka kimyavi mavatlar bilen aş vermeklik hasıl borkala. Şöyle aş verilse ol necis bolan napak bolan derinin öde aş vermeklik bilen pak borkala. Ya usul şeriatına murat edilip soyulsa zebh edilse dersi pak borkala veya aş vermeklik bilen dabagat etmeklik bilen pak borkala. Takriben 9 sanat tariqi ki bir necis bolan zadın ödüne paklemekliğin tariqaları de inşallah bu bölümümüz şu tayda tamam ettik. Yani ayttığı ki bir mesinin önüne bir necis yoksa ya mesela o bir çap onun önüne ya bir bıçağın önüne necaset yoksa kazmaklık bilen, kovmeklik bilen veya yere suyukameklik bilen fak borkala deydik. Bunların öde göle görünen necaset mer'iye olsa şu tariqa bilen fak borkala. Eğer necaset gayr mer'iye göle görünmediren necaset yokulşup Kur'an'dan son göle görünmediren olsa onların ödene yumaklık zarur borkala, yumak bilen fak borkala. Bular boldy necis bolan zatların paklemekliğin tariqası. İnşallah ayındaki bölümümüzde istinca ve istibranın özünden bahseder. Allah tebarek ve teala biz usulleri ahkam şeriatın özünü talim alıp yaxşı tariqada Allah'ın önüne kulluk etmeklik, Allah'ın taat ve ibadetini yaxşı tariqada encam verip Allah'ın rızayetini hasil etmekliği bizlere nasip eylesin. Allah tebarek ve teala bu çıkan yolumuzda öyle kuvvet verip hifazet edip ahirine yetebilmekliği nasip eylesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.